Onlanjy jelese imana kuwwat berýän gürrüňlerden. Elhamdülillahi Rabbil alemin, wessalatu wessalamu ala seýýidina Seýýidil enbiýai wal mursalin we ala alihi we sahbihi ecmain. Öten agşamky imana kuwwat berýän gürrüňlerimizden gürrüň ölümiň gürrüňi boldy. Biz öljek. Ölüp-de ta kyýamata çenlim gabyr bize ýa jennet boljak, ýa jähennem boljak. Ozal yzyndan näme boljak? Kyýamat boljak. Şu arada zindigi bar, ölüm bar. Şu gitmek gelmek bar. Görüp durun-da sen günde palança çaga dünýä gelýär. Palança-da dünýeden gitýär. Dünýä gelenleň birde biz haçan gitsek gidamok. Onam şu gidip gelmekden maksat näme? Ine maşyn münýäň bir ýerik ugraýaňda. Ýolda maksat bar. Kümmede gitjek. Tehrana gitjek. Kümüşdepä gitjek. Maşada gitjek. Gitjek ýoluň ýoluny belli etýäň. Ýolda çykymym bar. Inim bar. Şo suratynda pulysy bar. Adyradyrak ýeri bar. Şoňa meňzeş çökegräk ýeri bar. Şoň her gaýsyna görä sen ýagdaýlanyp maksada barmaly. Ýolda ukyň-da gelýär. Garnyň-da açykýar. Ýadaýaň sen. Görseň on bäş, on ýedi sagat maşyn sürmeli. Şulaň hemmesini jydaşýan nämeden çüri? Şo maksat bar, maksada barmasaň rahatçylyk ýok. Aňyrda gözeşip durarlar bar, maksada barmasaň hoşluk ýok. Maksada barmasaň kireý ýok. Alyp gitýärsiň ýolda, orta ýolda galsaň kireý ýok. Om şu dünýede gelmeklikden maksady Allatagala Sure-i Tebärek muhtelif aýatlarda aýdypdyr. Tebärekellezî biýedihil mulku we huwe alâ kulli şeýin kadîr. Ellezî halakal mewte vel haýat Allah ol zat ki halakal mewt ölüm ýaratdy, vel haýat direlmekligi ýaratdy. Şu ölmeklik direlmek nämeden çykyp? Liýebluwekum eýýukum ahsanu amala Allah bizi synag etjek diýýär. Imtihan etjek diýipdir-de. Näme üçin? Eýýukum ahsanu amala Haýsy biriňiz gowy amal edýärsiňiz diýip. Haýsy biriňiz gowy amal edýärsiňiz? Mundan maksat nirde? Kyýamat. Ondan bärde nirde? Gabyr. Öwde ýagdaýlar bar, Allah Tagala bizi şo derekde iberipdir. Ondan soň şy maksat kyýamat, maksat gabyr, Arada kynçylyklar bar, padaş nirede şo taýda. Asyl şoňa habardar bolmaklyk gerek ýa. Sure Aly Imranda 185-nji aýatynda Allah Taala şeý diýýär o-da, Kullu nefsin zaikatul mewt we innema tuwaffewne ujurakum ýewmel kyýameh. Hop, maksat näme? Maksat şi, Femen zuhziha anin nar we udhilel jennete fekad faz. Maksat şi. Bu dünýe näme? Wa mal haýatud dunýa illa mata'ul gurur diýýär. Näme diýip aýtdyr? Allah Tagala şuny ýani ýekan-ýekan aýdypdyr diýýär. Kullu nefsin zaikatul maut her janly zat ölümiň tagamyny dadar diýýär. Garçga bolsun, möý bolsun, bag bolsun, bakja bolsun, ynsan bolsun, heýwan bolsun, her kim Janly zat kullu nefsin. Näme etjek? Ölümiň tagamyny datjak, meger Allah ýeke haýýun la ýemut. Kullu nefsin zaikatul mewt, her bir janly zat ölümiň tagamyny datjak. We innema tuwaffewne ujurakum ýewmel kyýama, eden amallaň kamyl padaşyny Allah Tagala kyýamat gün berjek diýýär. Kim piruz ozal? Kim üstün çykypdyr? Kim gönenipdir? Femen zuhziha anin-nar, Her kim jähennemiň odundan saklanylsa, we udhilel jennete, jennete dahyl edilse, fekad faz, lap gönenen şo diýer-de. Diňe o tada kynçylyk ýok ýa. Äsli maksat gönenen adam şol. Palany maşyn alypdyr gönelipdir, motor alypdyr gönelipdir, işe giripdir gönelipdir, palany alypdyr gönelipdir, bu gönelmeli gönelme ýöne bula özümiz-de kabul etýäris ki şunda näme etjek gülen aradan gitjek bize galjak ýa. Emma hakyky gönelmeklik näme şu dünýeden. Biz gaýtmaly bolanymyzda Hezreti Ezraýyl aleyhisselam geljek, 500 däne perişde bilen, ýa haýyr perişde bilen, ýa şer perişde bilen, ýa desse güller bilen, ýa lawurdap duran otly bilen, ýa gawulyk bilen jan aljaklar, ýa ýamanlyk bilen jan aljaklar. Şol gelende şo tada belli boljak. Femen zuhziha anin nar her kimiki jähennemiň odundan saklanylsa, we udhilel jenne jennete salynsa, fekad faz Allah Taala piruzy şo diýipdir-da. Üstünlik şo diýýär. Bu dünýe näme onda ýa Allah? We mel haýatud dunýa illa meta'ul gurur. Dünýäniň ýaşaýşy däl meger bir aldap duran zat diýdi. Meň öýüm, meň maşynym, meň motorym. Ýer aldym diýip hoş. Ýer-de bizi bir gün aljak-da. He, ýer, ýer aldym diýýär-de. Ýer-de bizi bir gün aljak ýa. Aga şol gara ýeri biz-de bir gün saljakka-da, he? Biz ýer alýas, ýer-de bizi bir gün aljak ýa. Otam şu arada näme bar? Synag bar. Imtihan bar. Kullu nefsin zaikatul maut. Her bir janly zat ölümiň tagamyny datjak. Otam näme bar ýa Rabbi Allah? Ortada näme bar? Ve neblukum biş-şerri vel hayri fitne diýýär. Telekelikler bilen, kynçylyklar bilen we gowulyklar bilen synag etjek diýýär Hudaý. Ve neblukum biş-şerr diýipdir. Meriçlik oklaýar, narahaty ýoklaýar, kynçylyklar oklaýar. Wal neblug biş-şerri wal-haýr diýýär. Gowulyk-da bir synag-da. Baýlyk-da bir synag, saglyk-da bir synag, jawanlyk-da bir synag. Ýöne yzy näme bar? We ileýnä turjaun. Biz Allahdan ýaňa öwrülip gelersiňiz. Oň şuny düşünmeli ki, biz synagda gezýäris gardaş. 186-njy aýat. Sure Al-Imran oky. Allah Taala indi üstüsine täkitläp aýtýar-da. Araby taýdan letublewunne diýipdir. Lam 100-e 100 diýip aýtdygy. Yzynda nun bar, nun täkit diýip, o-da 100-e 100 diýip aýtdygy. Letublewunne fi emwalikum we enfusikum we letesmeunne minellezine utul kitabe min kablikum we minellezine eşreku eden kesira. We in tesbiru we tetteku fe inne zalike min azmil umur diýýär Allah Taala. Näme çekýär Allah? Letublewunne gat'an siz imtihan edilersiňiz. Hetmi siz imtihan ediljek diýýär. Näme hakynda Allah? Fi amwalikum we anfusikum mallaryňyzyň hakynda, janlaryňyzyň hakynda. Malyňa kemçilik. Ekrançylyk puluny bermeýär. Işiň oňmaýar. Işiň öwe gidenak. Daraň direň bolýar. Janyňa-da şeýle. Janyňa-da äpet çaýýar. Oglan-uşaň janyna. Letublewunne fi emwalikum we enfusikum. Gatdan eý bendelerim diýýär Allah Tagala siz mallaryňyzyň hakynda, janlaryňyzyň hakynda synag ediljek. Başga näme ýa Allah? We letesmeunne minellezine utul kitabe min kablikum. Töwerekligiňiz bilen-de synag ediljek diýýär. Töwerekden näme bar? Kän gürrüň eşidersiňiz diýýär. Kimlerden? Ýahudylardan, mesihilerden. We minellezine eşreku Allaha şirk getirenler bar. Türkmenistanda şirk getirenler kim? Biz ony muşrik diýip aýtdygymyzda ýöne şirki bir huda. Ile görä bolubermeli diýip berenler, halka görä bolmaly diýip berenler dogry Allaha şirk getirmiş. Dogry Allaha şirk getirmiş. Şorda näme edersiňiz diýýär. We letesmeunne minellezine utul kitabe min kablikum we minellezine eşreku şo Hudaýa şerik getirip berenlerden eden kesira kän ezýet eşidersiňiz diýipdir Hudaý Tagala. On, on bäş diýen zady ýok-a. Kän ezýet diýipdir-de. Nagadar kynçylyklar eşidersiňiz. Ýöne näme? We in we in tasbiru we tetteku. Eger sabyr etseňiz, Takwa ygtyýar etseňiz, olara görä bolmasaňyz, Halyka görä bolsaňyz, ozam näme? Fe inne zalike min azmil umur. Allah Tagalanyň düwen zady şu diýýär. Allah Tagalanyň kast eden zady näme? Imtihan etjek diýipdir musulmanlary. Ozam şu taýdan musulmanyň ýaşaýşy eýni näheňk der wesseti derýada. Ol okan balyga türkmençede näme diýerler? Bilýäňmi? Nähenge näme diýýär türkmençe? O, he? Balyk. O, o lokan balykda bar. Wal diýerler. Ýekse-de tiran ol. O lokan balykda bolýar-da. Dokudan o lokan o derýaň ortasynda gezmeli olar. O ulukan balykla syha çyksa, derýaň kenaryna çyksa ölen güni. Şo näme diýip, ol indi nefes çekip bilmeýär dagy. O gelýär, gir etýär, dige oýnap başarmaýar. Oňa näme etýär? Barhan kelleni kesýär. Çykybilýän ýeri ýok. Gaçybilýän ýeri ýok. Musulman-da şeýle. Musulman-da ýaşaýşynda şol kynçylyklaryň içinde çümüp çykmaly, çümüp çykmaly. Musulmanyň zendegisi, haýaty, haýaty dinisiniň dirligi şu oklaşmaklykda, nebsiň bilen, şeýtan bilen. Kenara çyksaň ölen günüň, aý, el çeksen-aýt, ganymat bolsa bolar diýip, syha çykdyňmy diýip, sen damaň çalýar şeýtan. Hä, bylany boldy dany, halka görä bolmaly diýip duran adam bi. Halykdan el çekipdir, ile görä bolubermeli, dinden el çekipdir şeý diýýän adam, bilýäňmi? Şu taýdan şu ulukan balykda ýalak musulman şu derýaň ortasynda gelşi ýalak kynçylyklaň içinde biz. Şuny düşünmeli biz imtihanda. Öňden namährem gelýä imtihan. Synag. Ýagşa çagyrmaklyga bir ýer gelýä şy bir synag. Telekeden gaýtarmana ýer gelýä şy bir synag. Bir ybadat da şuny etýäň edeňak. Halal haramyň gürrüňi gelýä synag, ybadat şy. Durýaňmy duraňakmy? Aýtmaly ýerde aýtýaňmy aýdaňakmy diýýän. Şularyň hemmesi bir ybadat. Sen şu namaz ybadat dälmi? Ýadaw da bolsak okaýas. Şu başdaky bize ýüzlenýän wezipeler şunda ybadat bize. Etsek Hudaý Tagala gul boldugymyz bolýar. Etmesek-de Hudaý saklasyn günäkär boldugymyz. Atam ejem towfyk bersin şonuň üçin aýdan ýaşaýşy şuny düşünmeliler. Biz synawda gezipýäs. Imtihanda gezipýäs. Haçanda gitjegimiz belli däl. Dostumyz-da kän, duşmanymyz-da kän. Olakan nebsimiz, olakan duşman nebsimiz, şeýtanymyz. Nebse görä bolup birele-de bar, şeýtana görä birele-de bar. Gara biz azdyrjakdan, tozdurjakdan Alladan towfyk diläp şu ortada süýjülik bilen, ýumşaklyk bilen, gaýymlyk bilen gawdurmaklyk gerek. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.